Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 58-lenji kysmatynda düýn baýan etdik ki, Reis-i Munafykyn takryban 300 nefere gep berip, azdyryp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň leşgerinden aýryp alyp gitdi. We kabileýe Beni Salama we Beni Harysa bul ikisem karypdy ki, munuň firibine gelsew bulam gaýtsalar, lakin Allah subhanahu we taala Kurany Kerimdem hikaýat etýär, Men biz bularyň ýüreklerine itminanlyk, sukunlyk taşladym, bular bu işi etmeden galdylar diýip Allah taala Kuranda aýtýar. Ana soň bul iki taýfa galyberdiler, başga soň gaýtmady. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Uhud meýdana tarap hereket etdiler. Müşrikini Kureýş Uhuda gelinçe her ýerde kemin-u duzak goýandy, her ýerde. Leşger goýandy kemininde şu ýolda urmaklyk üçin. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Uhud meýdana kim belet diýdi. Bizlere leşgeri Kureýşden sag-u salym şo ýere alyp barsa diýdi. Ýoldaky keminden, duzaklardan bizler aman-sag öteli diýdiler. Ana soň sahabalardan biri aýtdy, Ýa Resulallah, men belet diýdi. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ony rahber taýyn edip öňe düşürdiler. Ol bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy owal Beni Harysanyň ekininiň içinden alyp ötdi, ýeriniň içinden. Beni Harysa kabylanyň ýeriniň, ekinleriniň içinden ötüp, bir munafyk bardy, özi kördi, banamy Me'rebe ibni Kaýzi diýerdi. Me'rebe ibni Kaýzi diýerdi. Ana bul munafygyň bagyna gelip girdiler, 700 nefer mujahidler. Bul diýe öýünde otyrdy, gözem kördi, bildi, eşitdi ki, mujahidler gelip otyr, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam leşger ötüp barýar, aýagynyň sesi gelip ýetir, daşary çykdy diýe meýdana. Çykandan soň ýerden topur alyp, ýaňky ashaby kiramyň ýüzlerine, üstlerine topur guýýardy. Topur dökýärdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Sen nä bu işi etýärsiň diýdi. Ol aýtdy ki, Sen kim? Men Muhammet diýdi, Allanyň resuly. Bu ýaňky munafyk aýtdy ki, Eger sen Muhammet bolsaň, meniň bagymdan tiz çyk diýdi. Tiz meň bagymdan çykyň diýdi, kimiň ijazasy bilen sizler bul bagdan ötüp barýorsyňyz diýdiler. Ana indi şul munafygyň geplerine eger ynsan pikir etse şuňam habary bar ekeni. Duzakdan, müşrikini Kureýşiň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam alynda urmaklygyndan, kemin ýatanyndan habary bar bu adamyň. Sahabeýi kiram birki dänesi Pygamberimiz aleýhissalama aýtdy ki, ijaza beriň muny öldüreli diýdiler. Bular fawran müşrikini Kureýşe habar berer diýdi bizler Uhuda barmazdan owal. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdylar, La taktuluhu fahazal a'ma, a'mal kalbi we a'mal basari. Pygamberimiz aýtdy, öldürmäň muny, kör bul diýdi. Hem diýdi, munuň ýüregi kör, hem gözi kör, iki tarapdan kör bul diýdi. Lihaza muny öldürmäň diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam goýmadylar. Ana soň munuň bagyndan çykyp barýardy ki, Hazreti Hanzala razyýallahu taala anhu awwalin toýadan gijesi-te şebi zafafy-te, hatda aýaly bilen mujamiat-u hembisterlik hem edendiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ashabynyň sesini eşden bada, bu fawran şemşirini takyndy, ziresini giýdi-de, bular meýdana çykdylar. Hatda gusl etmediler, şunça gyssandy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam leşgerine mulhak boldy. Ana şul Hanzala razyýallahu taala anhu baryp Uhud meýdanynda şehit bolýar. Iki gün soň, derhal ki awal gijesi-te, hatda guslam etmepdi. Soň ashaby kiram agtaryp ýörüp muny tapyp aldylar. Gördi ki munuň saçlary höl we munuň bedeninden suw damyp ýetir. Ýagny malaike gel gusul berip gitdi muny. Muňa soň Gasili malaika lakap berdiler Hezret Hanzala. Şul andaza jihadyň şowky, şul andaza pygamberden itaat bardy ki, awal gije alan aýalyny hatda goýup gitdi, hatda gusulam etmepdi, şul andaza. Ondan soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem salamatlyk bilen Uhuda ýetişdiler. Indi garaň bu ýerde bir gep aýdaýyn men. Ynsana Allah towfyk berse nä rakam bolýar ynsan. O birek gözem kör, özem moýsefit bolan, derhaliki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýagşy duasyny alyp galsa, dünýäde-de kamýap, ahyretde-de kamýapdy. Lakin ýok, öz munafykatlygyny bildirip, mujahitleriň üstüne topur guýdy. We bu bolsa Hazreti Hanzala bolsa gije awwal toý eden gijesi, bul bolsa aýalynam goýup, ata-inanam goýup Pygamberimiziň leşgerine mulhak bolýar, tafawut kança garaň. Allanyň towfyk berdigi we Allanyň bitowfyk bendesi. Kança farky bar? Fa hulasa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Uhud meýdanyna ýetip geldi. Müşrikini Kureýşiň reisleri haýran galdylar. Ki bul Muhammet nädip sag-u-salym böre geldikä munça keminden ötüp diýip. Amma Resulullah aleýhissalatu wessalam nizamy we syýasatda awwal nembirdiler. Bu endaza hüşşardylar. Soň Pygamberimiz diýer, Müşrikini Kureýşiň alyndan gelip saf tutdy. Medinä ýüzlerini garadyp durdy. Müşrikini Kureýş bolsa Medine bilen Pygamberimiziň ortasyndady. Müşrikini Kureýşiň arkasy Medinä tarap, ýüzi Pygamberimize we Pygamberimiziň ýüzi bolsa müşrikini Kureýşe tarap we Medinä tarap bolup, şu rakam halatda durdular. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem leşgeri munazzam etdi. Nädip munazzam? Takryban 50 däne tirkemançylary Abdullah ibn Jubeýr ibn Nu'man razyýallahu teala anhunyň farmandysyna berdi. Ony komandan taýyn etdi. Aýtdy, sizler diýdi, mana şul depede duruň diýdi. Ol depä soň Jebeli Rumat diýdiler merdum. Jebeli Rumat manasy näme? Tirkemançylaryň dagy. Tirendazlaryň dagy diýdigi bolýar. Ana pygamberimiz 50 nefer munuň eline berdi-de şo dagda goýdy. Şo belendide goýdy. We pygamberimiz aleýhissalatu wessalam towsiýe etdi, Eý Abdulla, Abdullanyň tahtyndaky mujahitlere towsiýe etdi. Aýtdy ki, sizler eger bizler aşakda kamýap bolsagam gelmäň, nakam bolsagam gelmäň, Eger bizler ganymaty toplap ýörsegem gelmäň, eger bizler şehit bolup, muýaňky guşlar bizleriň laşlarymyzy iýip ýetse-de gelmäň diýdi. Garaň, kança Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gatyranty. Bul depe takryban islamyň leşgerinden 150 metr uzakdy, 150 metr. Köp bolsa şu ýerden götermarykçadyr, şu rakam. Bular şunça uzakdylar, bular şu depede durmaly boldular, Pygamberimiz muňa towsiýe etdi. Ondan soň geldik. Asly leşger nädip munazzam etdi Resulullah aleýhissalam 650 nefer aşakda galdy, ellisem o ýerde. Manzar ibn Amr razyýallahu taala anhuny leşgeriň sag tarapyna komanda taýyn etdi. We Hazreti Zubeýr ibn Awamy leşgeriň çep tarapyna komandan taýyn etdi. Iki tarap hu bitdi. Indi ortasynda bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özi durdy. Ortada leşgeriň özi komandan taýyn boldy. Resulullah aleýhissalam Nyzamy zada men aýtýan-a, beter bir kelle saçylýoty. Pygamberimiziň arkasynda bir dag bardy. Eger Hudaý nahasta uruş olaryň faýdasyna bolup, musulmanlaryň nuksyna bolup galasa, onda Pygamberimiz aleýhissalam biduninki gaçsalar daga dik çyksa bolýoty. Daga çyksa, müşrikeni Kureş daga çykybilmeýärdi. Näme üçin? Olar depede dursa, bular aşakdan barybilmeýär. Ana şu rakam bir tarykada leşgerini düzetdi Resulullah aleýhissalam. Şenbi gün Şawal aýyň altylenji günüdi. Şawalyň altylenjisi şenbi gün ana şödüp leşgerler taýyn boldy. Jumany hu Medinede okyp gaýdandy Pygamberimiz aleýhissalam. Ana indi Resulullah sallallahu aleýhi wesellem leşgere yslamy teşwik berdi. Her kumandan öz leşgerini uruşdan owal teşwik berýär jemläp. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şemşirini gylafdan çykardylar. Gylafdan çykaryp, leşgeri yslamy teşwik berdi, targyp berdi jennete tarap. Ondan soň aýtdylar Resulullah aleýhissalam, Içiňizde kim bar şul şemşiriň hakyny ada etse diýdi, kim diýdi. Indi Abu Bekirem geldiler, Omaram geldiler. Ho başga-başga ashaby kiram pygamberimiziň ýanyna geldi, Ýa Resulallah bizler ada ederis diýdi. Abu Dujana-da geldi. Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu şu gazwada şehit bolýar olam. Geldi, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, munuň haky näme diýdiler. O, olar bolsa aýtdy ki, hakyny ada ederis diýdi. Bu bolsa hakyny sorady, haky näme bu şemşiriň diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, An tadriba bihi wujuhul adu hatta ýenhaniýa. Sen şu şemşir bilen düşmeniň farkyna ur, taýynki düşmen aýakdan ýykylsyn diýdi. Ana haky şul diýdi. Aýakdan düşme ýok diýdi, ta ki leşgeri gyrmasaň. Abu Dujana aýtdy, men ada ederin diýdi hakyny. Hakyny men ada ederin ýa Resulallah maňa beriň diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübarek şemşirini ýaňky Abu Dujananyň eline berdi. Abu Dujana çenani bu uruşda kahramanlyk görkezdi. Resulullah sallallahu aleýhi wesellemden difa etýoty diýor. Abu Dujana pygamberimize tarap tir-keman gelse elini tutýotylar. Bu elini tutýotylar, sinesini tutýotylar. Abu Dujananyň bir garyş ýeri galmady ki tir-keman degmedik bolsa. Şu rakam şehit bolýar, ana şu rakam gahrymanlygam wakyany görkezýär. Hobul islamyň leşgeriniň tarykasydy. Indi geldik kafyrlaryň leşgerine. Abu Sufýanu, Abu Jehliň ogly Ekrime we başga-başga Safwan ibn Umaýýa, bularyň hemmesiniň atalary Bedrde ölendi. Abu Sufýanyň aýaly Hinde, onuň atasy, dogany, kakasy ölendi. Bularyň hemmesi intikam ganda gaýynýardylar. Abu Sufýan diýer leşgeri tenzim etdi. Sag tarapyna Halid bin Welid razyýallahu teala anhuny goýdy, bula musulman däldi. Halid bin Welid beter bir jeňçi ynsan. Yragy feth eden, Falastinu Şamy feth eden ynsan bul soňy bilen. Halid bin Welid sag tarapy taýyn boldy. Ekrime Abu Jehliň ogly çep tarapy taýyn boldy leşgeriniň, 3000 nefer olar. Ondan soň pyýada leşgeriň ketdesi komandany Safwan ibn Umaýýa bulam soň musulman boldy, Mekge feth bolansoň. Safwan ibn Umaýýa bu taýyn boldy. Ondan tirendazlaryň reisi Abdulla bin Abi Rabia bul taýyn boldy. Ana soň Abu Sufýanyň özi bolsa ortadan leşgeriň iň ketde farmandysy bul boldy we baýragy bolsa Beni Abduddaryň eline berdiler. Beni Abduddaryň eline baýragy berdiler. Soň diýýär Abu Sufýan diýýär, Ýaňky Beni Abduddary tijedi. Nädip? Beni Abduddara hitap etdi ki, Eý, Beni Abduddar! Gazwa-i Bedrde diýdi, sizleriň eliňizden bizleriň moýsefitlerimiz öldi diýdi. Sizleriň baýragy ýere gaçyryp gaçmaklygyňyzdan bizleriň iň ketde rehberlerimiz öldi diýdi. Indi bu uruşda sizler baýragy almaklygyňyza hiç hakyňyz ýok diýdi. Eger bu uruşda ýene baýragy goýup gaçsaňyzlar, onda hiç jaý bagşy sizlere galmaýar. O tijä oty. Beni Abduddaram içinden çykyp aýtdy, bularam şunçalyk isläp dute çykyp aýtdy ki, Eý, Abu Sufýan, bizleri näme çotlaýarsyň? Bizler ta bir katra janymyz bar, baýragy ýere gaçyrmarys diýdiler. Baýrak şulaň elindeti. Indi garaň, o zamanda uruşa safba-saf bolup, baýrak möhümdi. Her guruwyňky baýragy ýere gaçdymy, şol şikeste barýardy, hulasa. Şikestiň alamaty şol. Baýrak ýere gaçmaly däldi. Meselem, Gazwa-i Uhudda baýrak bir sahabaň elinden gaçdy, el gyrkylýar, nihal geler. El gyrkylýar, bul elini alýar fawran. Bul elem gyrkylyp ýere düşýär, başga bir sahaba gelip alýar. Ol ýere gaçýar, ýene bir sahaba alýar. Ana şödüp baýragy ýere gaçyrmaly däldi. Mana şu zamandam şu rakam, bir uruşda eger kaýsy bir komandar ýa kaýsy bir uruşyň emiri ki wefat etýärmi, şu zamandam ölýärmi, uruş halas şikeste mowajy bolýar. Şo zamanam şunýanty. Ana soň kuraýşylar diýer, Beni Abduddar kasam ýatlady, hop leşgeri jemy juş etdiler, huruj etdiler. Soň kuraýşylar ýene bir fitne etjek boldy. Näme fitne? Ýaňky Medinä Ansar merdime namy berdi. Abu Sufýan. 3000 nefer 700 neferden gorkup oty, bazam gorkup şul işler bolýar. Abu Sufýan namy berdi Medinäniň merdimine. Aýtdy ki, eý Ansar merdim Sa'd ibn Muaz, Sa'd ibn Huzeýl we başga-başga Sa'd ibn Ubada, sizler diýdi, eger bizlere diýdi Muhammedi teslim etseňiz, onda sizler bilen hiç janjalymyz ýok, uruşjak däl diýdi. Şuny teslim ediň diýdi. Teslim ediň, gidiberiň diýdiler. Amma Ansar näme diýdi? Ansar teslim etdimi? Ansar aýtdy ki, bizler hergiz teslim etmiýos. Bir katra ganymyz barça bizler munuň gapdalynda dus, sizler bile urşarys, amma teslim gürrüň bolmaz, jogaby ret berdi. Wakan şu rakamam. Musalman ki bir kişweri islamiýe pena getirýär, eger kişweri islamyda gaýrat bolsa teslim etmiýär musalmany. Musalmany kafire teslim hergiz etmiýorlar. Bul bir neýreňte, munda nakam galdy. Ikilenji neýreň näme? Ikilenji neýreň bir munafyk bardy, ýahuditi benami Abu Amir. Amur Abu Amiri fasyk diýdi pygamberimiz fasyk diýip oňa lakap goýdy. Bul Abu Amir bolsa Awsylaryň ketdesi bolýardy, reisi bolýardy pygamberimiz gelmezden owal. Köp ruly bardy merdemiň içinde. Köp hedaýa we ikramlar muňa gelýärdi. Dükany açykdy ýagny tijaratlygy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gelenden soň bu nakam boldy. Resulullah aleýhissalatu wessalam bilen düşmenligi aldy. Ana bul Medineden gaçyp Mekgä baryp, Mekgäniň müşrikiniň gapdalynda durup bu urşa gelenti. Bul Abu Amir fasyk. Bul diýýär birden safyň içinden çykyp şemşirini çykardy. Meýdana geldi-de, aýtdy ki, O, awsylar, meni tanýarsyňyzmy? Men sizlere ýyllarça arbaplyk etdim, ýyllarça moýsefillik etdim. Men şu adam diýdi. Geliň, men bu safda dun, hälem meň yzyma geliňizler, nijat taparsyňyz diýip, elan ediberdiler. Ana soň, awsylara ki, pygamberimiziň gapdalynda musulmandylar, täsir etdimi? Hergiz däl. Olaryň imanlary dagdy. Olaryň imanlary ketdedi, köpdi. Olar jogap berdi ki, Eger elimize gelseň, tike-tike ederis seni diýdi, Abu Amr fasyk diýdiler. Ana soň Abu Amr meýdany terk edip pes yza gitdi diýýär. Bul iki neýreňdidem müşrikini Kureýş nakam galdy. Indi geldik böre. 15 däne aýaly bular alyp galypdyr, alyp gaýdypdylar. Abu Sufýanyň aýaly Hinde, Utbanyň gyzy bolýar. Soňy bilen musulman boldy bul. Hinde bularyň reisiti 15 däne aýalyň. Bular bolsa fakat leşgere teşwik bermek, bala-bala etmekdi. Teprek ellerinde bardy, aýdym aýtýardy. Beni Abduddar ki baýrak şolaryň elindete, baryp olara gaý hitap etýärdi. Näme diýýärdi? Waýhan Beni Abduddar, waýhan humatul adbar, zarban bi kulli battar, ana şödüp bular teprek çalyp aýdym aýtýardylar. Manasy näme? Eý Beni Abduddar diýýärdi. Eý leşgeriň yzynda duran dag ýanak munazzam bolup duran leşgerler diýýärdi. Çykaryň şemşirler uruň düşmeniň farkyna, ana bu rakam aýdym aýdyp olar tijýärdi. Mana şu bilen tarany okulýar-a, tarany okyp, ýagny tijýär leşgere bala-bala etýär, o zamanda şunýandy. Soň Gaý gelýärdi-de Abu Sufýanyň äriniň leşgeriniň ýanyna gelip, ketde-ketde komandanlaryň, rehberleriň ýanyna gelip, mana muny aýtýardylar, In tukbilu nuaniku we nafrişun namariku, aw tudbiru nufariku firaq gaýry wamyk. Teprek çalýardylar. Manasy näme? Aýtýardy ki, eger sizler diýýärdi, eý erkeklerimiz, Düşmene tarap gitseňizler, düşmene şikes berseňizler bilen gujagymyz sizlere açyk diýdi. Ýok, eger gaçdyňyz düşmenden bu gün indi Bedrdäki ýaly, onda o zamanda sizlere ne gujak bar, ne ýumşak düşek bar. Bulandaza tijelýärdi, bulandaza tizleýärdiler. Olam şu gerekmişin diýip çapalap ýetidi. Nakam bolýar olar. Amma indi musulmanlaryň bitedbir we biitaatlygyndan nakamlyga tarap olar barýar, amma zahyran. Hakykatan däl. Inşallah soň geler. Ana indi şu rakam bular munazzam leşger gurşadylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam leşgeri golaýrak getirdi. Golaýrak getirdi, hop bularam turdular. Indi uruş ýapyşak boldy. Uruşy iň owal kim ýapyşdyrdy? Uruşy ýapyşdyran Talha bin Abi Talhaý Abdary diýdi. Beter bir lomsa palwandy. Müşrikini Kureş muňa leşgeriň goçy diýerdi. Leşgeriň goçy diýerdi. Şunça bir kawy heýkel, şunça bir belent endamly palwandy hulasa. Bul diýe atly geldi şemşirini çykardy. Musulmanlaryň alynda durdy aýtdy ki, her kim jüret etse gelsin meň ýanyma diýdi. Meň alyma çyksyn diýdi. Indi musulmanlardan onsyna garýar, munsyna garýar. Çünki munuň delirlige, gaýratlylygy musulmanlaram bilýärdi, tanýardy. Indi hiç kim musulmanlaryň içinden çykmandy birbada. Ol bolsa şirek bolup meýdanda şemşirini bulap aýlanyp ýör ki, gelsin meň alyma diýör. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ashabyna garady. Ashabynyň içinden Hazreti Zubeýr ibn Awam razyýallahu taala anhu pygamberimiziň ammasynyň ogly bolýar. Hazreti Zubeýr razyýallahu taala anhu pygamberimizden ijaza aldy, Ýa Resulallah, ijaza beriň ki, men muň alyna çykaýyn sabak görkezeýin diýdiler. Enşalla bady kysmatda bolar ki, hany şol palwan o kawy heýkel näme boldy islamyň alynda? Musulmanyň ýanynda durup bildimi ýa şu kawy heýkelligi iş berdimi? برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.